Yurdumyzyň Dewap vilayatyna da hormat prezidentimiň ak patatyndan hemde buğda ekişine girişmek barada beren tawsyryklaryndan şeýlede owa tanagy toplumyny ösdürmek, owa ilatynyň ýaşaýyş durmuş şartlaryny gowlandyrmak baradaky ýygy aladalaryndan uklanýan tejribeli owa hojulukçylaryň gatnaşmaklaryna geljek owa hojuluk ýylynyň hatyry üçin buğda ekiş mewsümine badalga berilip, jogapkärli mewsüme ýokary guramaçlyk ýagdaýyna girişildi. İlki bilen bu möhüm çäre münasibetli Dewap vilayaty häkimliginden maslahat geçirilip, onu dördürleyen şertler üçin Türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Akadamda we hormat prezidentimide alkyş töýleri aýdyrly. Dawratmyjylar vilayatyň taryhy we ülkany öwrenişme muzeýine gedelenişde bolup, owa hojulugynyň gazananlaryny ata-babalarymyzyň gadimetden gözbaş alýan ekrançylyk diýip desturlaryny, owa durmuşyny beýan edýän muzey gymmatlyklary bilen ýakynyň tanışmaklary, buğda ekişiniň çäklerine geçirilýän çäreleri many mazmun taýdan hasa baýlaşdyrýar. Soňra mögsüme badalga berilme münasibetli dawratmyjylar vilayatyň çärji öträwiniň Watan Daýhan birleşigindäki buğda ekişine ýürüte taýýarlanan bereketli meýdana geldiler. Goň guşun ganatlanýan rızgal berekede besenjek mukaddes ýerde ýaşyl nesliň owa hojulugyna değişli hünärmenleriň ustat kärençe Baba Daýhanlaryň gatnaşmaklaryna ekiş mögsümine dawaraly ýagdaýda badalga berildi. Eziz Allah'ım berkarar döwletiň täze eýamynyň galkynçy döwrüniň pähim paýhas ummany magtumly Prag ýylynyň bu mübarek sähetli ununy hormatly prezidentimiz arkadagly Gahrman Haji Serdarymyzyň ak patasy bilen asylly hemde sogaply işe guramaçylyk işe ýerişen Dewap vilayatymyzyň zähmetseýär daýhanlarymyzyň we owa hojalyk işgärlerimiziň arşyň rahmeti ýeriň mähri siňen sahawatly türkmen topragymyzda ihlas bilen ýere sepen her bir tohum müňläp ýurdumyzda her bir mukaddes ojagymyzda irsaly döwletli saçaklarymyzda eýsilmez irsal bereket getirsin. Eziz Allah'ım dili fenal il silagly ýaşullarymyzyň edýän doga dilegleriniň hak hormatyna binýady berk sine sagdyn ykbaly göterilen mehriwan watanymyzda halal zähmet bilen bereket bolşulygyny döredýän ýurdumyzyň Baba Daýhanlaryna Baba Daýhan ýar bolup, Dawud peýgamber himayatkar bolup, Burkut baba medetkar bolup, Allah Taalanyň özi nuruny bereketini içilsin. Amin ya rabbil alamin. Allah ekber. Bismillahirrahmanirrahim. Her bir dälen müň bolsun. Gahrman Haji arkadagymyz. Bismillahirrahmanirrahim. Her bir dälen müň bolsun. Arkadagy Gahrman Haji Serdarymyz. Bismillahirrahmanirrahim. Her bir dälen müň bolsun. Egermen gallaçy Baba Daýhanlarymyz. Soňra kuwwatly tehnikalar ekiş mögsümine girişdi. Ýerlerine belläp geçtek vilayatda taryhy häkmetli şany ýylymyzda 130 000 hektar ýere adyklyk buğda ekilip, geljek owa hojuluk ýylyna da bol we bereketli hasyl almaklyk gözüne tutulýar. Munyň üçin buğdaýyň ýerli toprak hawa şertlerine uygunlaşan ýokary tohum berýän görnüşleri saýlanmaly. Bereketli meýdanlaryň mögsüme bir kemsil taýýarlanmagy ekşe ýerşen häzirki zaman kämil owa hojuluk tehnikalarynyň sağlaşykly hatary, ösen tehnologiýalaryň dünýäniň öňdäwäji kompaniýalarynyň taýyk ekijileriniň kömegi bilen buğda ekişiniň ýokarky derejesine anyp barmagy, jogapkärli mögsümiň öz mekletine guramaçylykly geçirilejekdigine bolan anyň merkezdiýär. Bu ýetolgunlygy pursatyň dowamynyň medeniýet we sungat işgärleri ýokary joşgy bilen ýerine ýetiren ýürekler joşturjy tanslarynyň folklor toparlarynyň şowkuny çykyşlarynyň ustad aýdymçylaryň hormat prezidentimiň beýik tutumlaryny berqara döwletiň täze ýamynyň galkynçy döwrüniň şany öwretmelerini ak buğdaýyň ata watan hasaplanýan Türkmenistan diýarymyzy halkymyzyň bagtyar durmuşyny ırskal berekede beslenen türkmen owasyny daýhan zähmetini keramatly türkmen topragyny wasp edýän şirni barly aýdymsallar bilen utgaşmagy kalplarda aýratyn buýsanç duýgularyny döretdi. Toy bayramlarymyzyň beri bolan bagşy sadanlaram özleriniň joşgyny aýdymlar bilen dawratmyşlara şatlyk paýladylar. Agylaryň uzun hatary bilen utgaşykly gornulan dörli sergiler täsirleri bilen tapatlanyp, dawaranyň mehmanlaryna uly gyzyklanma döretdi. Sergilerde gök, miýwe, adyk hemde beýleki owa hojuluk garytlary şeýlede daýhançylykda ulanýan dörli zähmet gurallary, agaç hemde dutar ustalarynyň işleri, amaly haşam sunuwatynyň gazananlary, milli mirasymyzyň naýbaşlarynyň biri bolan gençlerimiziň el işleri, haly we haly önümler görkezilip, halkymyzyň millilik ýürürgüleri berkarar watanymyzyň owa hojuluk puwdagyna
gazanylýan bedi wagtly ösüşler hormat prezidentimiň döwlet syýasatynyň netijesinde ülkemizde amala asyrylýan şany özgertmeler özüniň aýdyn beýany tapdy. Ussat ergäýlerin taýýalan owadan şaýsepleri milli saz gurallarymyzyň hemde owu hojuluk zähmet gurallarynyň taýýalanyş aýratynlyklarynyň täsirli beýany, ýaş suratkeşleriň täze surat eserlerini döredýän pursatlary buňky dawarany many mazmun taýdan baýlaşdyrdy. Bir yerde toy gazanlar atarılıp Türkmen milli tagamlarynyň durly görnüşleri taýýarlany. Bereketli eni toprağymyza ösdürülip etişdirilen adaklyk ekinler, olaryň gaýtadan işlenmeginiň netijesinde alynan durly önümler halkymyň rızkal bolçulygy bolup toy saçaklarymyzy bezeýär. Şeýlede dawaral pursatlarda medeni köpçüliklerin şäherler bilen utguşly görkezme sport çykyşlaryna we sport bäsleşiklerine ul orun berli. Türkmen milli oýunlary, gadakly sport ýarışlary bugunky dawaralaryň täsirini artdyrdy. Buğday ekiş dawarasynyň gurnulýan ýerine degişli hünärmenleriň, gardaşy kärençleriň, mehanizatorlaryň gatnaşmaklaryny gurulan okuw maslahatam işen käsetli boldy. Ýeregerlerine belläp geçdik. Möhüm jogapkärçiligi talap edýän buğday ekiş möhsemine Lewap vilayatynyň çägirnäki degişli idara kärhanalar dogly taýýarlykly geldiler. Möhsemiň dowamyna gallaçy kärençler ekiş üçin zerur bolan buğday tohumy bilen bökdönşit üpçenediler. Şonuň ýaly diýarymyň günnäger sebitinde buğday ekiş möhsemine çekilen owu hojuluk tehnikalaryny hemde gurallaryny aba saklamak ýetýäçlik şaýlar bilen üpçetmek maksady bilen ul işler anyp barly. Bu orada ýürütedilen tehniki hyzmat toporlarynyň netijeli işiniň ähmiýeti uly bolar. Her bir däneňiz müň bolsun. Lewap vilayatynyň Edermen gallaçy Babaday hanlary.